Ýene pygamberimiz aýtýar, Wallahu la yu'min, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Pygamberimiz üç tarap kasam içip aýtdy. Allah bilen kasam imany ýok. Allah bilen kasam imany ýok. Allah bilen kasam imany ýok. Kim ýa Resulullah? Ol adamy ki hemsaýasy şoň elinden amanda däl. Hemsaýasy şoň elinden amanda däl. Hemsaýasyna zerer berýär. Perezen hamana sen öýünde Kuran aýtdyrjak. Kuran aýtdyrjak diýip diýip hemsaýaň okuna zerer bermeklige ijaza ýok. Ýa bolsa nagadyr hemsaýaly bolýar. Hop başga bir düşümler we aýdym aýtdyrýar, ýene bir aýtdyrýar. O sen lagal günäsiň ez çarçuw hanaňda. Hemsaýa zerer berýän adam nahak hiç zat ýok. Suwuna, bargyna, onsyna, munsyna Pygamberimiz üstep gasam içip aýdypdyr. Gasam içip aýdypdyr. Keşileň imany ýok diýip Hudaý sakga. Bärde oňa musulman diýilýär ki, emma şuň hakynda gaty Allahdan gorkmaly.